Zebur 138 Aladası we barlygy üçin Hudaýy beýgeldiýän doga dilegi. Aýdymçylar toparynyň ýolbaşçysyna. Dawudyň mezmury. Ya Reb, meni synaýarsyň we tanaýarsyň. Oturup turuşymy özüň bilýärsiň. Pikirlerimi uzaklardan aňýarsyň. Ýöreýişimi, ýatşymy yzarlaýarsyň. Meniň ähli ýollarymı sen tanaýarsyň. Heniz ağzımdan bir söz çykmanka, Ya Reb, sen ony eýýäm dolu bilýärsiň. Yzymdan, öňümden sen gurşaýarsyň. Sen üstüme öz eliňi goýýarsyň. Muny bilmek meniň üçin juda ajaýyp. Ol belend, men ony aňyp bilemok. Seniň ruhuňdan nirä gideýin? Seniň huzurundan nirä gaçaýyn? Göklere galsam, ol ýerde sen bar. Ölüler dünýäsine insem, ol ýerde sen bar. Säheriň ganatlaryna münüp, deňiziň iň uzak ýerinde çadyr gurunsam, hatda ol ýerde de eliň ýol görkezer maňa. Seniň goluň meni söýgetler. Diýsem, goý, tümlük meni büresin. Meni gurşan ýagtylyk giýje öwrülsün. Seniň üçin tümlük garaňky däldir. Giýje hem gündüz ýaly ýagtydyr. Seniň bilen tümlükde de ýagtylyk diýdir. Sen meniň iç goşunlarymı yaratdyň. Enem göwresindekäm sen şekil berdiň. Men saňa öwgi aýdýaryn, çünki meni ajaýyp täsin yaratdyň. Ajaýypdyr seniň işleriň, muny juda oňat bilýändir kalbym. Pynhanlykda yaradylan mahalym, ýeriň çuňluklarynda emele gelen mahalym, senden gizlendäldi meniň süňklerim. Heniz şekilsizkäm meni gözleriň gördi. Maňa bilinenleň günleriň hiç biri heniz gelmänkä, olaryň her biri seniň kitabyňda eýýäm ýazylygy. Ey Hudaý, pikirleriň maňa nähili eziz. Olaryň san sajagy ýok. Eger sanaýyn diýsem, olaryň sany çäginden de köp olary sanap bilsedim. Sendek ýaşadym uzak. Ey Hudaý, erbet adamlary sen ýok etsediň. Ey gadhorlar, aýrylyň menden. Olar sen barada betbänlik bilen gürleýär. Duşmanlaryň adyny ýerliksiz ýere agzaýar. Ya Reb, seni ýigrenýänleri men ýigrenýärin. Saňa garşy baş galdyranlary nejis saýýaryn. Olary bütünle men ýigrenýärin. Men olary duşman saýýaryn. Ey Hudaý, meni barlyda ýüregimi bil. Meni synada pikirlerimi bil. Gör, men erbet ýoldan barýan bolmaýyn. Ebedilik ýoluna meni ugrukdyr.